Ýurdumyzyň Liverpool aýatyna da çağılan Tomutky diýen jalş mewsüminiň çäklerine, çağılar sagyldyş diýen jalş merkezleriniň işine uludan badalga berildi. Mewsümde Türkmenawa şäherindäki Bagtyarlyk çağılar sagyldyş diýen jalş merkezine jemi 3 tapgyrda diýen jalşy guramak göz öňüne tutulýar. Çağılan Tomutky diýen jalş mewsümini körpe nesliň wagtlaryna sapaly geçirmekler üçin dörli meden köpçülikliň çäreleri meýilleşdirilýär. Ýere gelene belek peşdek şu ýyl Abada Milli Tähatçylyk merkezine ýerleşýän Liverpool sagyldyş diýen jalş merkezinde de diýarymyzyň günnägur sebäptinden çağalar diýen jalarlar päkim paýhas ummany magtmuly Praga ýylynyň Tomutky diýen jalş mewsüminiň şatlyk şowugyna betlenen elkenji gününe körpe nesliň şäkeriň iň owadyny ýerlerini aýlanyp görmekleri üçin giň mümkinçilikler döredildi. Çağalan gatnaşmagyna welaýet merkezindäki bir taraplyk seýlegäkine gurulan gezilen çykasym täsirli boldy. Bu ýerde mewsümiň badalga almagy münasibetli gurulan aýdym sazly çäre däwre gatnaşçylary ýakymly duýgulary uýurdy. Dürli sport hemem oýun enjamlary, oýun meýdançalary Bagtyar nesliň badawat ünsün çekdi. Bayramçylyk ruhyna beslenen ajaýyp günü welaýatyň etrapdyr şäherlerinden gelen körpe raýatlarymyz Liverpool vilayet kitapxanasyna mehmançylykda boldular. Olar bu ýerde bar bolan dörli kitaplar, ýaş okujulyň kitaplary ulanmaklary üçin döredilen giň şertler. Şonuň ýalan bu ýerde gurulan gyzykly kitap sergileri bilen ýakynan tanışmaga mümkinçilik aldylar. Türkmenawa şäheri bilen tanışlyk gadymy Amul galasyndaky gezilençi bilen dowam etdi. Gadymy galanyň taryhy, galanyň aýratynlyklary barada berilen gyzykly görüňler ýaş nesille uly täsir galdyrdy. Soňra mewsüme gatnaşýan şadýan çağlar Bagtyarlyk çağlar sagyldyş diýen jalş merkezine geldiler. Şanly münasibetli merkeziň öňünde aýdym sazly çykyşlary ýaýbanlandyrylyp şatlyk şowugyna beslendi. Çağlar öz çykyşlaryna teýgatyň owadan künjegi bolan gojaman jeýhonyň çep kenaryna gurup ulanmaga berilen döwrebap çağlar sagyldyş diýen jalş merkezi üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy hemem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza tüý süreklerini çykýan hoşallyklaryny beýan etdiler.